Pikir uçly ýüzüme ýapyşyp ujuny gidermejek bolýar. Gönübeg, Kel bagşy zeýilli halypalara dil ýetirip bolmazmy? Meşhurlaryň hasaby başga. Öz kadasyny özleri döretýän ýaly. Aý, ol-a baryny bir aýakdan sürüp bolmaz, elbetde. Ýöne meşhurlaram köpüň içinden dörýär. Başarsak, bagşy-sazandalygy hünär edinip ýöreden könelerimiziň hemmesinem ýatlamaly. Hersine özüne görä gadyr goýmaly. Dogry. Entäg-ä başaryp bilemzok. Ynha, özüňiz ýalylaryňam etmeli işi şol. Men sesimi çykarman, keçäň ýüzüni dyrmaladym. Dutar çalmagyň öz tilsimleri bar. Bir giden mekdep. Ökde çalmak bar, ökde mukam ýasamak bar. Men öz gören, tälim alan halypalarymdan çen tutýan. Beýik Magtymgulyny bilýäň-ä özüň. Elbetde. Ine, şu günki şahyrlarymyzyň hemmesine nusga. Sazymyzda-da çyn halypalar bar. Olara jort atjak bolman öwrenibermeli. Utduran zadymyz bolmaz. Utarys. Dogry aýtýaňyz Pürli aga. Ynha, meşhur Hally bagşy dagy nähili ussat bolupdyr.